Bulun hemmeden boş gıyırpy. Indi bulun üçini täze oglan bar. Indi ol Murat diýilýän oglan o özümäňe jaň etdi, ýa-ni bir tiýlap, hormatlap, ýaşuly bir tanşy. Gatyg zat. Men hem oňa diýdim, sen diýdim ol ýollaşyň nähillidim, ol türkmeniň gepine baraýmasyn mara ýanky ýollaşyň garga bolsa iýmetiň poh bolar diýilýäni. Sen diýdim nähili görýän. Aýbyr eýleräk beýleräk guruldy inni ýöne kim muhada jogap bermeler, etmeler. O jogap bermezmi? Onda jogap berşini gördüm hal murada. Ha, o şertim şahıma etdi, göndir on yerine. Ha? Ondan haýtyňyz lider kiňizden. Men eşitişime görä lider senem däl, kakymradam däl. Lider aňyrdan şäher içinden gelýän ýanykla. Ha? Size näme etmeligini, nähili etmeligini bize gelen habara görä aňyrdan paýtagtdan gelýän ýanykla.